Elman oğlum, gurunmu? Ata salamu aleykum. Wa aleykum salam. Tüweleme. Türkiye devletinin ýokary howjayny kabul edilipdi. Owo, sawol atanjan, sawol. Ana ho, o wageljekkä menenle garaşy Ata, men owanam, sizem, enemem görüsim gelýärler. Döne şu okuwun resmi namalarynyň terjimesi bar. Şol aladalam sowdam ondan barkaýdar. Şonu mala diýäňmi? O ýol terjimelen aladasyn makul terjime merkezi. Makul terjime merkezi? Telewizor açda ferede oglum. Halkara okuw resmi namalarynyň terjimesi ulgamyny ýürütülüşen makul hyzmat terjime merkezi ýurdumyzyň we daşary ýurtlaryň okuw jaýlaryny bilim almak isleýän talipleriň resmi namalarynyň terjimesinde öz hyzmatlaryny hödürleýär. Habarlaşmak üçin Aşgabat şäheri boýunça şu görýän belgiňe 863 78 96 73 şeýlede ýurdumyzyň Türkmenabat şäheri boýunça 863 16 34 69 belgi bilen habarlaşyp bilýäňiz. Beh, atam, men hemme okuwuň resmi namalaryny makul terjime merkezine tapşyrýar. Özümem gönü size tarap owa ugraýar. Görüşdik.